Salam iyleşler, Goloyda Interbrand agentligi brendler barada ýyllyk hasaatlaryň soňgusyny neşir etdi. Onu geçen ýyllarda alyp barylan brend strategiýalarynyň effektiwligine syny berip, öňümüzdäki 10 ýyllyk döwürde ýüze çykyp biläjek meseleler barada kär çaklamalar öňe sürilipdir. Agry neşirleň aglawasy bu hasaat esasynda bir näçe analizler neşir etdiler. Belli kreativ studio ýokmunda biz hem şo hasaatdaky kär möhüm nokatlary öňsüňiz çekmegi makul bildik. Käbir önümler aljylaryň enliklerini we ýaşaýyş stilini özgörtip bilýär. Meselem Netflix. Müňlerçe filmleri, seriallary, şowlary ujepsiz bir töleň hasabyna jüýümje getirýär. Kinoteatra gitmek, telewizor görmek ýaly peşeler Netflix sebäpli nostalgik ýatlamalara öwrülip barýar. Ýa-da Apple'ın iPhone telefonlaryny alyp görelim. iPhone ilkin çykan wagtlarynaky funksionallygy bilen smartphone dünýäsinde täze normalary öğretipdi. Şular ýaly hereketler hem bizim ýagny aljylaryň durmuşyny ýitgeýär, hem brendleriň özlerine de epesli giýdeji çeşmesini açar. Şol sebäple şular ýaly hadisalary ikonik hereketler diýilýär. Interbranding soňky hasabaty hem hut şul temany etlenen. Häzirki ulanylýan brending usullary haýsylar, olaryň kemçilikleri näme, geljekdäki 10 ýyllyk döwürde nähil meseleler ýüze çykyp biler we olar memnun almak üçin nähil çykalalar bar. Şular barada bir näçe synlar paýlaşypdyrlar. Hasabatda aýdylmagyna görä esasy mesele sarpejlerle baglanşykly. Ünseren bolsaňyz adamlaryň soňky döwürde adamlaryň özlerini alyp barşy ýitgeýär, olaryň ölümüň hilinden garaşan talaby önümçilikdäki innovasiýalardan hasyal tösýär. Şol sebäplen köplen şaýlatda tradisional marketing usullary garaşylýan netijem beren ok. Hatda dünýäniň iň gadymy, iň wepal müşterilerine eýe bolan brendler hem bazada konuny saklamakda kynçylyk çekýärler. Mysal üçin 2013-2018-nji ýyllar ölçüni alýan 5 ýyllyk döwürde diňe Amerikan şäklaryny täze dören brendler uly brendleriň 20 milliard dollarlyk bazaryny ele geçiripdirler. Esasan hem nesil çalşygy sarpejlerge düýpli täsir ýetirýän eken, Interbranding gözlemlerine görä täze nesil öň tejribe edilmedik zatlara has köp ymtylýanlygy sebäpli brende bolan wepallyk görülip eşidilmedik derejede pesa açypdyr. Ekonomi jurnaly hasaat tesirlap ýazan bir makalasynda tarihde hiç açan brend öğretmek beýle ansat bolman diýip kommentirler. Bu ýagdaýlar näme esasan ululakan brendleri alada goýup başlady. Sebäbi tarihi miras ulu brendleriň esas artyk başlap oturýardy. A bu şertlerde bolsa olaryň ähmiýeti azalyp barýar. Şular ýaly şertlerde Interbrand'a görä esasy çözgüt ikonik hereketlerde. Dünýäniň iň gymmat 100 brendi ýakyn döwürde azyny 3-4 gözek ikonik hereket amala aşyrtdyrlar. Ikonik hereket diýip boljak bir önüm bilen bazara giren islenlik brend entek täze hem bolsa konkurens etmäge ukyply bolup bilýär. Sebäbi brend bazarda gysga wagtly monopoliýa döredýär, ýöne belli bir wagtdan soň önümiň şeýle aljylar üçin adaty ýagdaý bolup başlaýar. Şol önüm bilen bäsleşmek isleýän konkurent brendler hem şol hilde önüm çykarmana başlaýar we şol hil standartlara öwrülip gidýär. Şeýdip brending bazar paýyny öňkü durkuna gelýär. Şular ýaly şertlerde brending düşünçlerini artdyrmak üçin dowamly täzeçilik töredip müşteriler haýran galdyryp durmaly bolýar. Misal üçin Spotify 2008-nji ýylda herekete başlanýanda aýdym dinleýänleriň gönder edýänleriň zerurlyklaryny gaçyk analiz etipdiler. Ol hem aýdym sazlaryň distribusiýasyny edýän uly işgörler üçin goşgaça girdi şertlerini döretdi. Hem millionlarça aýdymy saz muştaklaryny ele ýetirletdi. Şeýdip ýeki öz başyna aýratyn bir sektor derejesine ýetdi. Ýöne bu hökman täze brend döretmeli diýildigi däl. Köklü brendler hem ikonik hereketleriň hasabyna müşteri sferasyny epesli giňeltip bilýär. Misal üçin Amazon. Häzirki wagt dünýäniň iň gymmat brendlerinden biri bolan Amazonyň üstünligi esasy 4 sebäpe baglanýar. 2005-nji ýylda Amazon Prime servisiniň ýoly goýulmagy, 2007-nji ýylda Kindle'niň çykarylmagy, 2014-nji ýylda Alexa virtual assistentyň döredilmegi, 2017-nji ýylda bolsa 500-den gorak hipermarket bolan Whole Foods'yň satyn alınmagy Amazonyň market kapitalizasiýasyny epesli artdyrypdyr. Hatda bu täzelikler diňe Amazon üçin de müşteriler üçin hem ençeme ýeňillik döretdi. Mysal üçin Kindle alyp görelim. Kindle ýaly enzamlar bolmasa elektron kitaplary telefonyň we planşetiň ekranyna okap gününe ýalylar. Müňlerçe kitaby arka ýagda götürüp bilmegen bululakan ýeňillik. Umuman döwür özgerýär, bu özgeriş käbir şereketler üçin
mümkinçilik käbir şirketler üçin bolsa kynçylyk bolup hyzmat edýär. Aslında bu ýagdaý bizim işgörlerimiz üçin peýdalym kaýdýar. Sebäbi bizde işgörlüň hakyky manada dörap başlanýar. Onun kil bolup gelýär. Branding diýilen düşünjäň özüňiz soňky ýyllarda sözüňize ýerdi. Dünýädäki bolup geçen häzirki hadiseler bolsa biz ýaly döwletlere de ullaka mümkinçilikler açýar. Şol sebäpli öňümüzdäki 10 ýyly gatgow seljermek gerek. Alçylar gowy tanap olara nähili ölümüň zerurdygyny gowy analiz edip brend strategiyasy töredilse global meşhurda hem ullaka brendler bilen bäsleşmek mümkin. Interwýadyň hasadyndan çykýan umum netije şu ýaly we berýän maslahatym pursatdan oýlaşykly peýdalanmak. Sag bolun.